iftiza zat. Ýagny aslyn kyýasy ma'al faruk diýýär şuňa. Kyýas ýeke muwafyk däl asly. Ondan soňra seň hakky kyýasyň ýok. Sen mujtemi mujtehidi kamil däl. Sen men Ymam Azamyň mugallidi diýip özüň aýdypdyň bir kefiňde. Bir etýän işiň näme olam? Inheme jewanlar, inheme zenanalar dişini dolduryp, günäsi şoň boýna bolýar. Men senne sünneten seýýi'eten fe aleýhi wizreha we wizre men amile biha ila ýewmil kyýameti diýýär Pygamber salam. Bir adam bir ýol döretse diýýär, öňki şerigatyň ýolundan başga ýol bolsa diýýär, külli adamlaryň etýän günäsi şol döreden adama bolar diýýär. Ta kyýamete çenli. Hop. Zarurat boljak bolsa, bir zady bolmaly ki, şoň jamaede janyşini bolmaly. Şonda zarurat diýip bilýär. Aýa biz dişimiz çekdiremizde mesnuýy diş goýup bilmeýäris meger? Nirede zaruret boldy? Zaruret diýenleri şudur diýipdir ki, Zaruret ol bir zatdyr diýipdir. Ez-zaruretu muştakkatun minez-zarari. Zarardan alnandyr zaruret diýenleri. Ve huve en-nazilu mimma la medfa'a leh. Wagtyky ony çekip aýyrsaň, o zady aýyraňdan soňra, oklaňdan soňra, oň jaýyna defa edip-de jaýyna düşjek zat ýok bolsa, şonda zaruret öňe geler diýen. Biz dişimizi çekdiremizden soňra jaýyna mesnuýy diş goýup bilmeýärismi? Aýa mesnuýy diş goýan adamlar ýaşap ýörmeýärmi? Şu zatlardan radiýadan gygyrypda, şu forum özüne günä gazanypda, külli heleýler, jewanlar, şoňa meýzeşler, nadan adamlar şondan tebiýet edip dişini dolduryp, şu günäler enjam berip ýör. Şola-da biz falan ahunyň boýuna diýmekligi hiç şerigat kabul etmeýär. Sende akyl bar, sende sorag bar. Sen özüň aklyňa muraja edip başga bir alymdan sorap bilýäň. Şu adamlaryň delili ýok. Munta şu beleňku şol adamyň elinde şol gygyrýar. Men şu Birjende baramda-da, Serbaz ogluň yzyna gidemde baramda-da, şolaň ulamasynyň öňünde-de şu ýaňky ýazgyt barmyşdy. Saly hezar siz haşdat doda çap bolan zat. Bi äwwelki seferini aýyryp, öz adyna urupdyr. Özi ýazan zadydy däl. Olaň ulamalary bilen gürrüň edemde, men içdi jogabyňy bereýin diýip turup gitdi. Oglanym medresä äkitjek diýip, soňra ýolda maňa diýdi, Biz fakat Mowlewi Abdylhamidden tebiýet etýäris. Hiç özümizden ezar-nezer edip bilmeýäris diýdi. Bes, biz ynsan-y munafyk biz. Biz näme diýip Ymam Agzama mugallet diýýäris? Ymam Agzamdan tebiýet etmäni, bir ahundan tebiýet etmelimi? Kim meger, o-da biz ýaly muasyr bir ahun. Mujtehidi mäz kamil däl ki. Biz gözde şu dini dinimiz taklidi bolmaly däl diýen ýeri şu ha. Mugallet biz merje tutmaly ki dinimiz taklidi bolmaly däl diýen ýeri şu. Wagtyky sen aklyň barypda soramaklyga ijazaň bar, şu zatlary sen näme diýip soramaýaň? Bir wahabi ulama Kagyzy ber diýip dükdörleň zadynda ýazyldy. Muny meselem Tekahun berdi dogry diýip. Tekahun kim meger? Bir wahabi. Biz özümiz mugalledi Imam Agzam bolmaly şerigat bar, kitap bar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we.